Men Türkmenistanyň Magtumladyna ýaşy guramatynyň Daşowy vilayet geňeşiniň esas hünärmeni maksady tutudy. Biziň berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe her bir günümiz toýdur, bayramlara beslenýär. Biziň asuda, agdyr halkymyz, watanymyz bar. Emma muňa garamazdan, ýagny internet üstü bilen Ak Muhammed Weli Saparow ýalyklaryň halkymyzyň arasynda, biziň watanymyzyň ýaşlaryň arasynda internet üstü bilen her türlü yalan töhmetleri, yalan gurrunlary ýaýradýarlar. Şolar barada biziň ýaşlarymyz, biziň Türkmenistanyň Magtumladyna ýaşy guramatyna gelip yüzlenýärler. Bizim ýaşlarymyzda şeýle gurrunlaryň yalanlygyny aýdýar. Ak Muhammed Weli Saparow size yüzlenýär, ýagny siziň internet üstü bilen biziň halkymyz barada, agdyr watanymyz barada, hormatly prezidentimiz barada çykarýan gurrunlaryň yalanlygyny, şol gurrunlaryň biziň halkymyzyň, ýaşlarymyzyň arasynda orun tapmajakdygyny size duýdurýar. Mundan beýlärem ine biz bagtyar halkymyz, ajaýyp türkmen halkymyz hormatly prezidentimiziň başyna jewsleşip watanymyzyň ösüşine, özümizin gujur gaýratymyzy gaýrymar, gahrman arkadamyz, bir bagtyar türkmen ýaşlary siziň bilen